Salam dostlar, Resul Robotics kanalyna hoş geldiňiz. Bu biziň Arduino öwreniş seriýamyzyň ikinji sapagy. Geçen videoda Arduino Uno'nyň nämedigini, onuň esasy böleklerini we ilkinji kodumuzy nähili ýükläp bolýandygyny öwrendik. Şu gün bolsa elektronikada iň köp ulanylan komponentleriň biri bolan LED bilen tanışarys. Şu videoda ahyrynda siz LED'niň nämedigini, onuň nähili işleýändigini, poложитель we отрицатель aýaklaryny, näme üçin rezistor gerekdigini we LED Arduino arkaly nähili ýakyp söndürilmeligini öwrenersiňiz. Gelin başlaýaly. LED sözi ingilisçe Light Emitting Diode diýmekdir. Türkmençe aýdanymyzda elektrik togy geçende ýagtylyk çykarýan diod diýmek bolýar. Adaty lampa hem elektrik energiýasyny ýagtylyga öwürýär. Ýöne LED has az energiýa ulanýar we az gyzýar we has uzak işleýär. Şonuň üçin LED'ler häzirki wagtda hemme ýerde görüp bolýar. Telefonlarda, telewizorlarda, awtologlaryň çyralaryna, setoforlarda, elektron enjamlaryň indikatorlarynda we elbetde robotlarda. Ýöne LED adaty çyra ýaly iki taraplayyn birikdirilmeýär. LED'niň ugry bar. LED'niň iki sany aýagy bolýar. Uzyn aýagy anod diýilýär, bu poложитель ýagny plus tarapy bolýar. Gysga aýagy bolsa katod diýilýär. Bu отрицатель ýagny minus tarapydyr. Ýata saklamagyň iň aňsat usuly uzyn aýak plus, gysga aýak minus. LED plastik korpusynyň bir tarapy hem tekiz bolýar. Şol tekiz tarapy katody ýagny minus tarapy görkezýär. Edil şu wagt kamerada ýakyn şeýtirip görkezip bolmaz, ýöne öz eliňize LED alanyňyza görüp bilersiňiz. Käme wagt LED'niň aýaklary eýýäm kesilen bolýar. Şol ýagdaýda korpusyň tekiz tarapy seredip katody tapyp bilersiňiz. Anod uzyn aýak poложитель, katod gysga aýak отрицатель. Eger LED ters birikdirsek, adaty ýagdaýda ol ýanmaz, sebäbi diod tok akymyny esasan diňe bir ugurda geçirýär. Ne şu ýerde ekranda da görüp bilersiňiz, uzyn aýagy anod bolýar, kiçi aýagy katod bolýar we şu taýdaky tekiz ýeri, ýani uly ýeri large plate diýär ingliz diline, şo ýeri minus tarapy bolýandyr. We eger schemada çizsaňyz, ýagtylyk ýagny şu taýdaky strelka, iki sany strelka ulanylýar diodlarda. Şol strelka haýsy tarapy gitýän bolsa, şol tarapy minus, garşy tarapy bolsa plus bolýandyr. LED ýarym geçirji materiallardan ýasalýar, ýagny semiconductor. Ýarym geçirji elektrik togyny käbir şertlerde geçirýän ýürüýte materialdyr. Kompýuter çipleri, mikroprosesorlar, transistorlar we LED'ler hem şu materiallaryň kömegi bilen ýasalýar. LED'ye dogry ugurda elektrik güýjüni berenmizde elektronlar onuň içindäki ýürüýte gatlakdan geçýär. Şol geçiş wagtynda energiýa foton görnüşinde çykýar. Foton ýagtylygyň ören kiçijik bölügidir. Şonuň üçin elektrik energiýasynyň bir bölügi ýagtylyga öwürilýär we LED ýanýar. LED'niň rengi onuň daşynda plastikiň rengine däl, içinde ulanylýan ýarym geçirji materiala baglydyr. Şonuň üçin gyzyl, ýaşyl, gök, sary we başga renkli LED'ler bolýar. Şu ýerde diod görkezilipdir suratda. Bu gapdalada diod ýöne bir light emitting diode, ýagny LED diodlaryň etýän işi bir tarapdan tok akymakar, eger plus minusyny ýerini çalsaňyz, misal üçin şu taýda plus bolsa, bärsi minus bolsa, çepden sağa akyp bilýär, emma sagdan çepe tok akmaýar. Şeýle hem LED hem şeýle işleýär. Eger çepden sağa plus minusyny çalsak işleýär, emma sagdan çepe plus minus etsek işlemeýär. LED'lere tok bermezden ozal size ilki bilen şu zadyň nämedigini öwredesim gelýär. Şu zada ingliz dilinde breadboard diýilýär. Munyň ulanma sebäbi şunun aşagynda demirjikler bar. Ýagny häzir internetde breadboard diýsek, şular ýaly zatlar bar we şularyň ulanma
sebäbi ýa-da maksady şular ýaly platalary üstüne goýýaňyzdan kabel bilen çatmaňyzy ansatlaşdyrýar. Ýagny nähili işleýär breadboard, metal connections diýip gözlesek, ine şuň aşagynda şuň ýaly metal demirjikler bar, bir-birine çatylan. Ýagny meselem şu ýerde biziň testerimiz bar. We şuny şeýle bir-birine değirenimizde kontaktyň badygy, ýagny iki kabeliň şu iki ujunyň bir-birine değýänligini aňladýar şu ses çykanda. We sal üçin elimize iki tane kabel alalyň. Diýeli, şu suratda görşümüz ýaly ilki ýokardan başlaýlar. Şu taýda minusdan häzir ulragyny tapjak bolaýyn. Ine goja surat. Ine saňa diýen zady şu plus aýagyna liboy bir tok çatsaň şul aýakdan şul aýaga bagly bolýar. Daway barlap görelim. Bir aýagyny şuňa salýas we beýlek aýagyny şu tak salýas we testerimizde iki demire değiremizde şuň ýaly ses çykýar. We şunu şeýle saklaýas we munam bu tarapyndan şeýle saklaýas. Görşüňiz ýaly iki kontakt bir-birine bagly. Ýagny men şul aralykdan şul aralyga şu liniýadan näme tok çatsam, ondan mysal üçin şu liniýany diýeli Arduino'nun üstüne 5 voltda çattım, dogry dälmi? Onu men şu taýdan dawaýsa-da başgaçyrak gyzykly görkezeýin. Düşnükli bolar ýaly. Diýeli şu wagt men Arduino'nun üstünden 5 volt çattım şu ujundan we şu ujundan men 5 volt alasym ele we şol bir sanyna minusuna da çataly we munam tok ölçeýän şu wagt tok ölçeýän zadyna geçirdik. Inni etmeli zadymyz bula Arduino minusy men minus tarapy bilen saklap durýan we bu da ak tarapy, ýagny biz näme etýärdi 5 voltda şuňa salýas, şu liniýadan iň başyna we diýişimiz ýaly şul uğurdan şuňa çel aralygyna näme kabel çatsaňyz hemmesi size 5 volt çykmaly. We şu wagt kabel alyp derýär solin testerde görşüňiz ýaly 5 volt çykýar. Diýelim, sal üçin biz şu taýdaky ýerden şu taýdan 5 volt alasymyz ele. Onu görşüňiz ýaly testerden ýene-de 5 volt alyp bilýäňiz şu ýerden. Inni aşaky minus setter olam şollar ýaly işleýär. Ýagny sen şu minus setterden şuňa näme salsaň, şu aşakdaky bütün ýol hemmesi minus bolýar we suratda görşüňiz ýaly şundan şul aralyk hemmesi bir-birine bagly bolýar. Ýöne bilmeli zadyňyz ýokardaky bilen aşakdaky bir-birine bagly däl. Daway barlap görelim. Şu wagt ikisini değirýän bilen ses çykarýar we şul aýagyna birini salýas we şul aýagyna da birini salýas. Inni şeýtirip testerden bir-birine çatýas bolýar. Ses çykanyň sebäbi ýanky diýişimiz ýaly bir-birine bagly däl. Inni edil aşagyna da edil şol sistema şol zat boýunça gitýär. Şu ýerden plus'a salsak, şul aýagyna çeli, şulaň hemmesi bir-birine bagly, plus bolýar, aşağı şeýle ýöne bir-birine bagly däl. Şol bir sanyny şu plus bilen şu plus'un bir-birine bagly däl. Onam görkezeýin size. Şu taýda plus bar, berde de plus bar. İkisini saklaýas. Şu wagt hiç illi tester bir-birine bagly däldik görkezýär, ýagny ses çykaran. Demek onu şul aýak bilen şul aýak bir-birine bagly däl eken. Ne ortadak aýaklaryny bar düşündireýin. Şu ýolda bu gezek inni çepden saga ýa sagdan çepe bagly bolşy ýaly. Bu aýaklar ýokardan aşak bagly bolýar. We berde insertiony ýaly sanlar bar 5, 10, 15, 20. Şularynyň sanlary bolýar. Mysal üçin 1, 2, 3, 4 şu tak etende eýen 5-nji we saňy jemi 65 sany
aşak ýokary çatylan demir aýajyklaryny berýär breadboard. Inni nähili işleýär? Men eger şul aýagyny tok salsam, onda ýokardaky aýagyndan hem tok alyp bilýänli görkezýär suratda. Daway barlak görelim. Men inni iň ýokarky birinji aýagyna da tok saldym we iň aşagyna da saldym. Ýagny şu ýerde ýagny A-dan E-ye çatdymda. Inni barlak görýäs. Görşüňiz ýaly täsirim ses çykarýar we bu bir-birine baglydygyny görkezýär. Şol bir sany F bilen J harp bir-birine bagly bolýar. Ýöne şul aýak bilen şul aýak bir-birine bagly däl. Ýagny barlak görelim. Şul aýak bilen şul aýak arasyndaky boşluk bir-birine bagly däl. Şu taýdan şu taýy bir-birine hiç ili ýagdaýda bagly däl. Onam görkezeýin. Görşüňiz ýaly şu testerden hiç ili ses çykanok, bu diýmek bir-birine bagly däl. Emma men şu taýdan A bilen E çatýan. We testerden täzeden şeýtip barlayan, görşüňiz ýaly ses çykýar. Bu bir-birine bagly diýmek. Şol bir sanyna E bilen ikinji aýagyna da çatýan, bu bir-birine bagly däl. Görşüňiz ýaly hiç ili ses çykanok. Onda näme diýmek? Ýokardaky şu liniýalar çepden sağa bagly bolýar, aşaky şulam çepden sağa bagly bolýar, ýöne ortadakylar aşak ýokary bir-birine bagly bolýar, ýöne ýanyndakylar bilen bagly bolmaýandyr. Şul aýak bilen şul aýak bir-birine bagly däl. Kısaça breadboardlarym düşündiňiz. Näşe suratlarda mysal üçin ýokarky aýagyna plus tok salýar. Mysal üçin şu taýsyny diňe 5 volt ulanasy gelýän diýenler. Aşaky aýagyna bolsa diňe platanyň üstünde näme ulanýan bolsam şolaryň hemmisine minusny men şuň üstüne çatýan diýär. We ýa-ni diýişim ýaly şul bilen şul aýak bir-birine bagly bolmaýşaly köp zatlar orta arada schemalarda, ýani breadboardlarda şuň ýaly ulanýarlar. Ondan soň platany esasy robot beýnide şu ondan soň platan minusyny şu liniýaň minusyny çatýar. Platanyň şu taýda 5 volt diýär. 5 voltdan şul aýagyna şu tak çatýar. Breadboard dip çörek suratyny goýupdyrlar. Ana aşagyna demirler şoň ýaly bir-birine çatylýar. Indi bolsa size LED'niň nähili ýakylşyny görkezeýli. LED'niň öňe naprejeniýasy, ýagny forward voltage diýilýär ingliz dilinde. LED'niň işlemegi we ýanmagy üçin onuň iki ucunyň arasynda belli bir naprejeniýa bolmaly. Muňa forward voltage ýa-da öňe naprejeniýasy diýilýär. LED'niň reňkine göre forward voltage ütgeýär. Meselem şu ýerde ak çıra üçin 3 bilen 3.5 volt arasynda, gyzyl çıra üçin 1.8 bilen 2.2 volt arasynda, oranjy çıra üçin ýagny LED üçin 1.9 bilen 2 volt 2.2 volt arasynda haýsy kompaniýa öndürýän bolsa şolar şul aralykda belli bolýar. Mysal üçin iň köp standartlar diýeli. Şular ýaly bir kompaniýa görä öndürýän LED'lerine görä gyzyl çıra diýe 1.8 voltda işleýär diýe, sary çıra 2.1 voltda işleýär diýe. Meselem gyzyl LED üçin 1.8 volt diýilmegi oňa hökmen takyk 1.8 voltluk çeşme gerek diýmek däldir. Bu LED'niň işleýän wagty onuň üstünden takminan 1.8 volt naprejeniýanyň bolýanyny anladýar. Näme üçin LED'yi göni 5 voltda biriktirip bolmaýar? Şoňa ýagny şu ýerden Arduino'nun üstünden 5 volt pin var da şunu näme üçin göni Arduino'nun çıraň ýagny LED'niň plus tarapyna çatyp bolmaýar? LED adaty rezistor ýaly işlemeýär. LED forward voltage derejesine ýetenden soň naprejeniýanyň ören az ýokarlanmagy togyň ören köp ýokarlanmagyna sebäp bolup biler. Meselem 1.7 voltda LED'den ören az tok geçip biler. 1.8 volt
LED yanıp başlap biler. 1.9 volty tok birden epesli ýokarlanyp biler. Has ýokary naprejeniýede LED gyzyp ýanyp bilýär. Bu fanlar takyk däldir. Olar LED'nin görnüşine, öndürüşine we temperaturasyna görä ütgeýär. Şonuň üçin LED 1.8 volt işleýär diýip ony göni naprejeniýasyna çeşmesine biriktirmek hopsuz däldir. LED'nin içinden geçýän togy hem çäklendirmek gerek. Şonuň üçin rezistorlar ulanýar. Elbette indiki videomuzda rezistorlar nädip hasaplanylýar, olaryň formulary, ohmyň kanunlaryny indiki videoda görüşeriz. Ýöne bu videoda LED çyralary Arduino tarapyndan ýakmany öğrenelim. Şonuň üçin ilki bilen elimize LED'mizi alýar. Elbette uzun ayagy plus bolýar, kiçi ayagy minus bolýar. Şonuň üçin şuny meselem şutak goýaly. We şu wagt Arduino'myz işläp dur we geçenki sapagymyzda şu pini, ýagny şu LED'ni kontrol etmek üçin 13-nji pinimize komanda berýärdik. Dawa şu wagt içindäki bar bolan kody, ýagny 13-nji pini kontrol etýänimiz üçin biz şu ekrandaky görýän çatylşyny, ýagny bärde 11-nji pine bagly bolupdyr. Ýöne biz şu ýaşyly 13-nji pine baglaýalyň. İlki bilen elimize 220 ohmlyk rezistor alýas. Ondan soň aýajyklaryny çekdirip epleýäs. Şular ýaly bolmaly. Soňra bir tarapy LED'nin plus tarapyna bagly bolmaly, ýagny şol bir setirde bolmaly. Indi biz şeýle biriktirýäs. İlki bir ayagyny salýas. Şeýlece durýar. Görşüňiz ýaly LED'nin plus tarapy 15-nji liniýada dur we şo liniýada rezistoryň bir ayagy dur. Beýleki ayag bolsa 10-njy liniýa çatylgy. Indi biz näme etmeli? İlki bilen minus tarapyna çatalyň. Arduino'nun üstündäki GND, ýagny minus tarapy şu ýerde ana GND diýip ýazyldy. Üst tarapynyň ortada minus bolýar. Ýagny suratda şu taýda GND bar, şu taýda da 2 tane GND bar, ýagny minus bolýar. Biz şu minusy lampanyň beýleki ayagy, ýagny minus tarapy kiçi ayagyna baglaýar. We plus tarapyny rezistordan gelýän beýleki ayagyna baglaýar. Sebäbi 13-nji pinimiz nämedi? 5 volt çykarýar. We biz 5 volty peseltmek üçin rezistor bir tarapyndan 13-nji pinimize baglaýar. We görşüňiz ýaly LED'miz margad etip başlaýar. Şol bir sanyna gyzyl LED'miz margad etýär. Şol bir sanyna da plataň üstündäki sary LED'miz margad etýär. İkisi bilelikde. Sebäbi biziň kodumuz näme diýär? 1 sekundyň içinde ýanyp öçmeli. Dawaýça indi Arduino koduny açýas we kodda 13-nji pini başgaça, ýagny şul gyzyl çyramyzy başga bir pine baglap göreliň. Diýeli pin 9-a geçirýäs şu wagt. Şu wagt pin 9-a çatylgy duruşdaýdy. We kodumyzyň açylmasyna garaşýas. İlki bilen geçenki birinji video sapagymyzda etmeli zatlarymyzyň biri nämedi? Biz 9-njy pinimize ulanýas diýip tanatmalyk. Şonuň üçin pin mod diýäs we 9 output diýäs. Ýagny biz 9-njy pinimizi tok çykarýas diýip düşündirýäs. Soňra void loop'a gelip dawaýça diňe şu wagt 9-njy pinden tok çykaralyň. Şonuň üçin tok çykarmak üçin digital write diýäs we 9-njy pinimizi 1 diýip çykarýas. Ýagny nämedi? High diýmek bir manysyny berýärdi. Her
komandamyzyň soňuna da C bilen C++ dillerine Arduino'da C bilen C++ dilini ullanýar we şol dillerde her bir komandaň soňuna nokatly otur goýulýandyr. We geçenki videoda bellemäň ýatdan çykaryp ýöne kodyň soňuna şular ýaly 2 sany dash goýsaňyz, şundan soňky ýazan kodyňyzy programma okamaýar we bu zatlary bunýaly etmeň sebäbim özüňize not tutmak üçin, mysal üçin bir deňdir hay diýip ýazsaňyz, programma şu ýazylan komandany okamaýar, mundan öňki ýazylanlary okaýar. Meselem şu wagt şeýlede bir deňdir hay diýip ýazsak, onda Arduino kody şu 4-nji setirdäkini hiç il okamaýar. Inniki setirde näme ýazsaňyz, inniki setire gön geçikdir. Indi şu wagt biz näme etdik? Void setup'da pin mod 9 output diýäs. Ýagny Arduino'myza ýa sen 9-njy pini daşlan tok çykarmalıyä we şu taýda da inni sen bolsa 9-njy pindan 1 ýagny 5 voltyny çykarmaly. Muny şu taýda görýäs. Arduino ona COM17 bagly we kodumuzy skaçat etýäs, ýagny uploading diye ve görüşüňiz ýaly çyrağımız ýanny öçürjek bolsak näme diýädik? Ya load diýip ýazýardyk ýa-da null diýip ýazýardyk. Täzen upload etýäs. Compiling, uploading we görüşüňiz ýaly çyrağım öçdi. Inniki meselemizde bir näçe LED'leri, ýagny elimde şu wagt gyzyl çyra bar, ýaşyl çyra bar, sary we gök. Şu çyralary kontrol etmezden ozal çatylşyny online bir programa, ýagny online bir website bar. Şonda edip görkezeliň tanış bolan. Bu programa, ýagny website'iň ady Tinkercad, öz accountuňyzy döretip bilersiňiz, muğçak. Şu yerden biz isleseňiz 3D modelleme bolar, isleseňiz şuňa Arduino'lary online çatyp, online simulatordan işledip bilersiňiz. Eger eliňizde Arduino zat ýok bolsa. Onda näýli? Şular ýaly alyas. We elimize bir breadboard alyas, ondan soň elimize resistorlar gerek we bahasy 220 ohm diýipdik. Şu taýda diňe 220 ohm diýip saýlaýas. Ondan soň elimize näçe çyra gerek? 1, 2, 3, 4 sany. 1, 2, 3, 4 sany we 3, 4 sany. 4 çyramyz bar bärde we munyň reňkini ýaşyl etýär, soň innikimiziň reňkini sary edeli, soňky bolsa gök. We resistorlarymyzyň hemmesinden bahasy şower. 220 ohm boljak bolsa 220 ohm. Bolly. Indi şeýle goýýas we şu pinlerden liboy bir ýerine çatýas. Ilki bilen inni şu taýda anod we katod we anody plus, katody minus bolýardy. Diýeli gyzyl çyramyzy şu ýerde goýsak. Soň gyzyl çyra ýa-da svetofora görä açyk bolsak ilki ýaşyl, soňra sary, soňam gyzyl we 4-njini gök goýaly. Inni bize şu ýerden plus gerek. Bärdenem bir plus gerek. Soňra şu ýerdenem plus gerek. We şu ýerdenem plus gerek. Inni ilki bilen hemme zadymyzyň, hemme sistemamyzyň diýeli minuslaryny ilki çatalyň. Minuslaryny çatmak üçin şu ýerden GND'den alyas, şu taýdaky minusy çatýas. Şeýlece goýaly.
we munun renkini qara edeli. Säbi minuslugyny görkezýärli. We hemme minuslary näme etýärdik? Şundan şuňa bir minus. Säbi çyranyň beýlik aýagy, ýagny katody minus bolýardy. Buların hemmesini öňe süýşürýäs. Şeýlelik bilen hemme çyralarymyň minuslary, ýaşylyň minusy, saryň minusy, gyzylyň minusy, gögüň minusy ýokardaky minus liniýasy atylan we ýokardaky minus liniýada Arduino'nyň genede aýagyna bagly bolup dur. Indi bolsa Arduino'dan islenek pinleri saýlap şulara baglamaly. Diýeli inniki saýlajak kabelimiz ýaşyl bolsun. Ýaşyly şuňa baglaýas. Ondan soň sary liniýada sary kabel alaýly. Diýelim muny bärik baglaly. Innikimiz gyzyl bolsun. Munam 8'e baglaýly. Gög üçinem gök kabel saýlaly we onam 11'e bagly bolsun. Häzir şu ýerde wideomda ýasamazdan ozal ilki başda website-da ýasap görkezdim. İsleseňiz bärde Arduino ýaly kodlaba bilersiňiz, bärde block coding bar. Eger onu etjek diýseňiz, ýok beýleki meniň Arduino'm ýaly kodlajak diýseňiz, onda başgaça da ýagny şu taýda text kodu da geçip bilýäňiz. Edil Arduino'da programmasyny ýazylşýaly. Meselem şu taýda size görkezeýin. Void setup'da 4 tane çyrağımız var. Şonu nädip etýäs? Pin mod bizimle 3, 6, 8 ve 11. pinleri ullanýas. Şonuň üçin şu taýda 3 diýäs. We şulary kopýalaýas. 4 tane çyrağım var. 3. pinimizi ullanýas. 6. pinimizi ullanýas. 8. pinimizi ullanýas we 11. pinimizi şulan hemmesini daşyna tok çykarýandyr diýip Arduino aýtýas. We bulary pozýas. Şu ad void loop'da işlet ýazjakar, sebäbi hemmesini men işletmek üçin void setup'da bir saparlyk komanda bermegim ýeterlik. Diýeli 3. pinimizi 1 etýäs we bularym kopýalaýas. Soň 3, 6, 8 we 11. pinlerimiz. Download code etýäs. Bärde size Arduino koduny skaçar edip berýär, gatan saçak ýa-da start simulation'a basýaňyz bolýan. Görşüňiz ýaly bärde hemme çyralaryňyz ýany. Eger siziň şunu ýaly platada barlamazdan ozal online website-da barlajak diýseňiz, hiç adam ýapjak gelýärdiňiz, şeýde ben barlap bilersiňiz, ýok özüme günim etýär diýseňiz, şu ýerde de barlap bilersiňiz. Dawaýçyny şu website-da gören zadyňyzy bärde de ýasap göreliň. İlk başda şunu ýaly plataňyzy ýasamazdan ozal Arduino'ny gaýrat edip çykaryň, sebäbi plus minusyny ýalňyş çatsaňyz, soň problema bolar. Inni bu kabellerem aýrýas. Rezistoram aýrýas, çyranam aýrýas we ilkinji etmeli zadymyz ýokardaky minus liniýamyzy ground'a çatýas. Sebäbi edil şu taýda website-de görşüňiz ýaly men 13-nji piniň ýokartyndan ground'y ýokarky liniýa minusa çatdym. Inni şoňa görä çıralarymyzy şu suratdaky görä ýasaly. Onna birazajyk şekil goýaly. Edil şoňa meňzärýäli. We ilkinji ýaşyl çyrağımyzy ulanypdyrys. Ýaşyl çyrağımyzyň ünsüriň uzyn aýagy plus bolýar we diýelim men uzyn aýagyny sağ tarapda uzyn aýagy plus bolýanyna çatdym. Şular ýaly. Inniki çyrağım sary. Uzyn aýagy sağ tarapda bolýandyr. Uzyn aýagy
Onam şeýle çatdyk. Innikimizem gyzyl. Gyzyl uzyn ayagy sag tarapda we bunun 10-njy liniýamyza çatdyk. We göwüň uzyn ayagynam saga goýýas. Onam 5-nji liniýa şeýtirip çatýas. We elimize 4 sany rezistorlar gerek. Olaryň hemmesinden bahasy 220 ohm bolmaly. Rezistorlarymyz edil suratda görşüňiz däli çatyp durun. Öňkü videoda öňkü videoda aýtmadym. Şu videoda düşündirýän. Şu liniýa bilen şu liniýa bagly däl. Şonuň üçin rezistor şul aýakdan şeýle togy plusy bul aýagyna geçirýändir. Ýatdan çykarmaly. Inni rezistorlarymyzam çatdyk. Inni hemmesiniň minuslaryny çatmaly. Elimizde şular ýaly çatylýan breadboardlara çatylýan kabellerimiz bar. Şonuň üçin hemmesiniň minuslaryny men şunuň usulenem çatyryn. Isleseňiz siz eliňize şular ýaly kabel alyp çatyp bilýäňiz. Meselem saryn ýok. Men bulary häzir pluslary ulanaýyn has doğrusy. Ýöne shower many aňlatýar. Ýa-da häzir bir minut elimde gara kabellere tapjak bolayyn. Sana gara kabel tapdym. Bot 4 sany kabel tapdym. Inni sizi bulaşdyrmaly. Şonuň üçin ýaşyl çyramyzyň katody, minusy, kiçi ayagy, ýagny çep tarapda durýady. Şonu alýas, minusyny ýokardaky minus liniýa çatýas. Soň sarymyzyň katody, ýagny çep tarapdaky minus ayagyny ýene-de ýokardaky minus liniýamyza çatýas. Şol bir sany gyzylyňkyna şeýletýäs. Çep tarapy minus bolýar we ýokardaky minus ayagyna çatýas. Göge de şeýletýäs. We website-de görşüňiz ýaly çyralar çep tarapynyň hemme LED'laryň hemme çep ayagy minus bolýar, sag tarapy plus bolýar we sag tarapynyň hemmesine de rezistorlar çatylgy. Inni elimize bir sary, bir gyzyl we gök bilenem ýaşyl kabel tapjak bolayyn. Ýaşyl bilenem ýaşyl. Renkli kabellerimizden aldık. İlkinci ýaşyl kabelimiz haýsy pine çatypdyk. Website-de 3-nji liniýa, 3-nji pine, şonuň üçin 3-nji pinimizi şeýle goýýas. Rezistoryň aýagyna çatýas, ýagny 20 bärde. Soňra sary kabelimiz nirä çatýas, 6-njy pine çatypdyrys. Bundan 6-njy çatýas. Şeýle, soňra gyzyl çyramyzam website-de 8-nji pine çatypdyrys. Şonuň üçin munun Arduino'ň üstünde 8'e çatýas. Soňra gögümizden 11'e çatypdyrys. Munun kabeli üstünden 11'e alýasany rezistora çatýas. Görşüňiz ýaly hemmesiniň çatylşlary görkezildi. Renkli kabellerim rezistora barýar. Rezistordan soň şu ýerde görşüňiz ýaly diýeli ýaşyl çyramyz üçin pin 3'den ýaşyl kabel üstü rezistorymyza barýar. Ýagny pin 3, 6, 8, 11'den hemmesinden 5 volt çykýandyr. Ýatdan çykarma.
5 voltumuz çıkya, rezistorun üstünden geçýärden togumuzy peseltýär, akymyndan peseltýändir. Ýagny biz çıralar 20 mA'den aşağı bolmaly üçin, şoň üçin muny elbetde rezistorlara indiki videomyzda gürleşeriz. Ýöne siz şu atlykça şeýle bilin, akymyndan peseltýäs we gerekli tok LED'nin üstünden geçip minus tarapyndan hem ýokarky liniýa çatylýar we ýokarky liniýadan gelýärden Arduino'nun minusuna çatylýar. Şolar sany sarym şeýle işler. 6-njy pindan 5 volt çykýar, rezistorun üstünden geçýär, tok bilen akymy peselýär. Minus tarapyndan çykyp hem ýene de Arduino'nun minusuna barýar. Gyzyl hem şeýle, gög hem şeýle. We şu taýda görşüňiz ýalam şolar ýaly. We ni täzen çatýar. Inni bolsa Arduino'myza täzen gelýär. Inni biz bärde haýsy pinleri ullanypdyk? 3-nji pinimizi ullanypdyk. We şunu kopýalaýas. Sonra 3 var, 6 var. Sonra 8-nji pin we 11-nji pin. We kapdallaryna haýsynyň näme renkdigini belläliň. 3-nji pinimiz ýaşyl. Şoň üçin initialini green diýeli. 6-njy pinimize sary çatypdyrys. Yellow diýeli. Bärde 8-nji pinimize gyzyl çatypdyrys. Red diýäs we 11-nji pinimize blue. Dawaçy inni hemmesini ýanky programmada, simulatorda hemmesini işledipdik. Inni çyndyrmyşda da bärde de işledeliň. İlk başta bärde çyrany öçürsem size has gowy görünür. 3 diýen otur 1. Üç, 6, 8 ve 11 kodumuza ýükleýär. Ctrl U harpyna bassaňyz şu knopkanyň etýän işini ýerine ýetirýär. Kodumuzy ýükleýär we görşüňiz ýaly hemme çıralarym ýanýar. Ýaşyl, sary, gyzyl we gök. Inni diýeli diňe biz ýaşyl çyramyzy ýakjak bolsak, onda 3-nji pinimizi diňe bir etjek bolýar. Galanlaryny öçürmeli diýsek, onda beýleki üçünden 0 berip, diňe 3-nji pinimize ýaşuly bärde biz 4 sany çıramyzy işletýänler diýip düşündirýär. Şu komandalar başga many aňlatýar. Bular ýazmak, bular Arduino tanıttırmak. Gaýrat edip ýatdan çykarmaly. Pin mod diýmek, ýaşuly biz Arduino'dan şu pinleri ullanýanlar, taşyny tok çykarýanlar diýip düşündirýänsiňiz. Emma Digital Right men şu pinleri ullanýan ýa-daşyna tok çykarasym ele ýa-da çykarasym gelenok. Muny siz özüňiz komandasyny berýäňiz. Ctrl U'a basýas we kodumuzy ýükleýäs. We görşüňiz ýaly diňe ýaşyl çıram ýanýar şu wagt. Inni svetofor ýasajak bolaýlyň. Svetofor näili işleýär? Diýeli 3 tapar ýaşyl margad etmeli, 3 tapar sary margad etmeli we 3 tapar gyzyl margad etmeli. Dordam, şon ýaly bir mesele edeliň. Muny hemişe gaýtalanyp durar ýaly void loop'a ýazyp başlaýlyň. Bulan hemmesini Ctrl X etýär, sonra void loop'un içine gelýär. Inni 3 tapar ýaşyly margad nädip etdirmeli. 3 tapar margad etdirmek üçin onda sen pin 3'ü 3 tapar blink etdirýär. Geçenki videoda blink nädip etdirýärdik? Ýakýas, belli bir wagt garaşýas, soň öçürýäs, ýene de belli bir wagt garaşýardyk. Şonuň üçin delay diýäs we diýeli 500 bolsun, ýagny 0.5 sekund bolýardy. Inni şu kodumuz ýokarsydan green ýa-da türkmençe ýazyly ýaşyl çıra yak diýip tanıştyraly, ýagny şul abzats diýeli
diňe ýaşyl çyrany ýakýa we 500 ýagny 0.5 sekund garaşdyrýa. Ondan soňra öçürmeli biz şunu. Kopýalaýas aşagyna. Ondan soň 3-nji çyramyzdan öçürýäs. We diňe şunu dawaçy upload edip göreliň. Etýän işi ýaşyl çyramyzy diňe margad etdirýär. Biz indi näme etmeli? Şu wagt näme edip görse? Void loop'un kanuny nämedi? Şu ýaý bilen şu ýaýyň arasyna ýazýan kodyň hemişelik gaýtalanyp durýar. Indi biz şunu 3 sapar gaýtalatdyrjak bolsak, onda biz şu kody 3 sapar gaýtalatmaly. We biz şuň ýanyndan ýaşyl çyra ýak keseçizik 1 diýeli. Sebäbi häzir gatyg düşnükli bolar ýaly. Indi şu wagt biz ýaşyl çyramyzy 1 sapar ýakýas, 2 sapar ýakýas we yok, bu 2 sapar ýakýas, soňra bärde 3-nji sapar ýakýas. Soňra biz sary çyramyza geçmeli. Indi biz 41-nji liniýadan kody ýokaryk geçýässäni 9-njy liniýaçyly kopýalaýas. Soň aşağı geçýässäni biraz boşluk goýaly. Diýeli 45-nji liniýadan paste etýäs. Ýaşyl çyra ýerine indi sary diýäs. Sary we sary. Indi sarymyz haýsyna çatylgydy? 6-njy pin. Ýagny biz 6-njy pinimizi işletmeli. 6-njy pinimizi işletmek üçin 3-ümizi 0 etýäs, öçürýäs we 6-njymizi 1 etýäs. Bärde hemmesi öçýär, soň 2-nji sapar ýakmak üçin 6-ny 1 etýäs. Soň aşagyny ýene-de öçýärdi, hemmesini öçürýäs. Soň 3-nji sapar ýakmak üçin 6-ny ýene 1 sapar ýakýas we 3-ü öçürýäs. Inni bolsa gyzyly ýakalyň. Gyzyly ýakmak üçin diýeli 80-nji liniýa koda gelýäs. Inni bu gezek gyzyly ýakmak üçin red diýipdik. O da 8-nji pine çatylgydyr we aşağı gelýäs, täzeden ýaşyl ýerine gyzyl diýäs. Gyzyl çyra we bärde de gyzyl çyra. Inni täzeden üçlerimizin hemmesini bärde 0 etýäs, sebäbi 3-nji pinimiz ýaşyl, bize 8-nji pin gyzyklandyrýar. Bulan hemmesini öçürýäs. Inni gyzyl çyramyzy 1-nji gezek ýakjak bolsak, onda pin 8-imizi 1 etýäs. 500 ýagny 0.5 sekunddan soňra öçürmelik. Şoň üçin hemmesini öçürýäs. Soň 2-nji sapar gyzyl çyramyzy ýakmak üçin 8-i täzeden 1 etýäs, 0.5 sekund garaşýar. Soň 0.5 sekundlagam öçürýäs. 3-nji sapar ýene gyzylymyzy ýakýas. Şoň üçin 105-nji liniýa kodda 8-imizi täzeden ýakýas. Soňra 0.5 sekunddan soňra ýene-de öçürýäs. Daway kodumuzy ýükläliň. Başlan elimdeydi. Kodumuz yüklenni. Geçenki videoda ýadyňyza düşýän bolsa, şu knopkaga bassak kodumuzy resetlaýady. Basýas. Ýaşyl 3 sapar ýanal 1, 2, 3, sary 1, 2, 3, gyzyl 1, 2, 3. We täzeden ýaşyl ýanyp başlady. Näme üçin? Sebäbi biz şu kodlarymyzyň hemmesini void loop'un içine ýazdyk. Void loop näme diýe? İlk başta ýaşyl çyramyzy 1 sapar ýakýas, soň hemmesini öçürýäs. Soňra ýaşyl çyramyzy 2-nji sapar ýakýas. Ýaşyl çyramyzy ýakamyzda diňe birini ýakýas, galanlaryny öçürýäs diýäs. Soň hemmesini öçürýäs. Soň ýaşyl çyramyzy 3-nji sapar ýakýas. Soň galanlaryny öçürýäs. Soň sary çyra, şolar ýaly. Bu gezek sary çyrany işletmek üçin 6-njy pinimizi ýakýas, galanlaryny öçürýäs. 0.5 sekunddan soňra galanlarynyň hemmesini öçürýäs, şeýle gaýtalaýa. Iň soňunda şu liniýa, ýagny 112-nji liniýa koda gelende bütün komandam okap boldum. Daway täzeden void loop'un başyna, ýagny 9-njy liniýadan okap başlaýasy. Şeý diýem, izi giderlikde gaýtalanýar.
Elbetde enne videomyzyň soňuna geldik. Size bir gyzykly öýüş beresim gelýär. Şu wagt siz ýaşyl çyrany 3 tapar margad edip bilýäňiz, sary çyrany 3 tapar margad edip bilýäňiz we gyzyl çyrany margad edip bilýäňiz. Ýagny bir näçe LED-leri kontrol edip bilýäňiz. Inni siziň ýumuşyňyz ýaşyl çyra 3 tapar margad etýär, soňra sary çyra 3 tapar margad etýär, gyzyl çyra 3 tapar margad etýär we margad edende men kodumda her sine 0.5 sekund garaş diýipdim. Inni 0.5 sekundyň ýerine şu tak 1 sekund diýip ýazmaly. Soňra inni şu wagt 3 tapar bu ýanya, 3 tapar sary ýanya, 3 tapar gyzyl ýanandan soň 1 tapar gök ýanmaly. Ondan soň täzeden başlaýar. 3 tapar ýaşyl ýanya, 3 tapar sary ýanya, 3 tapar gyzyl ýanya, soň 1 tapar gök ýanmaly. Kodumuz hemişe gaýtalanyp dursun. Şol öýüşüňiz eger şol öýüşi edip bilýän adam inniki sapaklara taýin diýmekligini aňlatýar we eger isleseňiz ýasap bolanyňyzdan soň maňa videolaryňyzy iýeriň. Men inniki YouTube videomda plany okuwçy şu welaýatdan ýa şu ýerden, şu mektepden şu okuwçy ýasap bildi, ne-de doказательства diýem, görkezip bilerini isleseňiz howaslendirmek üçin. Onda näme? Eger videom soňuna çelli gören bolsaňyz köp minnetdarlygymy bildirýän. Bugünkü sapagymyz düşnükli bolandyr diýem umyt etýän. Inniki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.